Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Russiýanyň Gazprom kärhanasy öňümüzdäki ýyldan başlap ýangadandan Türkmenistandan gazy import edip biljekdigini aýdýar. Ýatlatsak energiýa kärhanasy mundan 3 ýyl ozal baha dawalary sebäpli Türkmen gazyndan ýüze urupdy. Gazpromyň başlygy Aleksey Miller 9 oktýabrda Aşgabatda eden saparynyň dowamında Türkmen gazynyň importyny täzeden ýoly goýmak ugrunda gepleşiklerin geçirilýändigini ma'lum etdi. Biz ýakyn geljekde, ýagny 2019 ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Gazpromyň Türkmen gazyny satyn alyp başlamagy ugrunda gepleşikleri geçirýäris. Ol täze ylalasyň şertleriniň jikmejiklerine ýene garalmalydygyny sözüne goşdy. Şol bir wagtda import ediljek Türkmen gazynyň möçberi şeýlede onuň narhy barada goşmaça maglumat berilmedi. Bu ağırlıkda energiya ekspertleri häzirki pursatda Russiýanyň öz gazy ýataklaryny nazara alanynda başga bir döwletden mawy ýalňyjy satyn almaga mätäçliginiň ýokdugyny belleýärler. Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aýza boýunça eksperti we Türkmenistanyň energiya pudugyny içkinden izerleýän Bruce Panier Miller'iň beýanatynyň aňyrsynda başga bir ýalaşyklaryň bolmagynyň mümkindigini çaklaýar. The question is why they're buying this. Bu ýerde esasy soraw, näme üçin Russiýa Türkmen gazyny satyn aljak bolýar? Gazprom ýeterlik derejede öz gaz ýataklaryny özleşdirdi. Olaryň Türkmen gazyna mätäçligi ýok. Aslynda bu ozalky Türkmenistandan gazy satyn alan ýyllarynda hem şeýledi. Bärde perdäniň aňyrsynda düýbünden başga bir tewdanyň bolandygy anyk. Emma nähili tewda? Bilsimiz ýaly Kreml daşary siýasatda öz wähitlerini ilerletmek üçin Gazpromy diýsen isçen ulanýar. Kind of a trade-off, but a trade-off for what? Panier ýagdaýlaryň nähili özgörjekdigini ýene görmeli boljakdygyny, ýöne agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän Türkmenistanyň Russiýa bilen ylalasyň öwüdini Transhazar proýektinden el çekmäge radylaşan bolmagynyň mümkindigini çaklaýar. Is this a trade-off for no Caspian, Trans-Caspian pipeline? Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň we Russiýanyň özara gazy udasy 2003-nji ýylyň 10 aprelinde iki ýurduň prezidentleriniň Moskwada baglaşan 25 ýyllyk gaz ylalasynyň esasynda alınıp barylýar. Şol ylalasyk boýunça ilkinji 3 ýyl üçin gazyň her 1000 kub metriniň bahasynyň 44 Amerikan dollary möçberinde kesitlenendigi, 2009 we 2028 ýyllar aralygynda Russiýanyň Türkmenistandan ýylda 70-80 milliard kubometr gazy satyn aljakdygy habar berildi. Emma 2003-nji ýyldan 2015-nji ýyla çelini Gazpromyň Türkmenistandan satyn alýan gazynyň möçberi ýylda 42 milliard kubometrden 4 milliarda çelini azaldyldy. Aşgabatyň we Türkmen gazynyň öňki esasy hyridary Moskwanyň arasynda gaz hyzmatdaşlygyndaky krizis 2009-njy ýylda başlandy. Türkmenistan 9 aprelde Orta Aziýa merkez, ýagny Saç 4 gaz geçirjisinde dören partlamada Russiýany aýplap, Gazpromyň gaz geçirjisinden alýan gazynyň möçberini öňünden duýdurman bir taraplyň azaltmagynyň partlama getirendigini aýtdy. İki ýurduň özara gaz udasy 2010-njy ýylyň 9-njy ýanwarynda gaýtadan dikeldildi. Türkmenistanyň we Russiýanyň gaz udasynyň ýalasylan möçberiniň ýylda 30 milliard kubometrden ibaratdygy habar berildi. Emma 2009-2014 ýyllarda Gazprom Türkmenistandan ýylda 11 milliard kubometr derejesinde gaz satyn aldy. Gazprom 2015-nji ýylda Türkmenistandan satyn alýan gazyny 4 milliarda çeline azaltjakdygyny 2014-nji ýylyň aýagynda ma'lum etdi. Bu dawa 2015-nji ýylyň başynda Türkmenistan Gazpromy satyn alan gazynyň bahasyny tölemezlikde aýplandy ýetjek ýerine baryp ýetdi. Moskwa bu aýplama bilen jogap berdi we 2015-nji ýylyň iýununda Gazprom Export Türkmen Gaz Döwlet konserniniň üstünden Stockholmdaky arbitraj sudyna şikaýet etdi. Ol şikaýetde Türkmenistandan satyn alynan gazynyň bahasyny gaýtadan seretmek sorulýardy we Aşgabatyň 5 milliard dollar tölegi ýygyny gaýtarmagy talap edilýärdi. Bu talaplar Türkmen gazynyň 2016-njy ýylyň ýanwarynda Gazprom bilen şertnamasyny bir taraply bozmagyny, Gazpromyň bolsa 2016-njy ýylyň başynda Türkmen gazyny satyn almagy betitmegini alyp geldi. Şol bir wagtda Merkezi Aýza boýunça ekspert Bruce Panier Moskwanyň 4 milliard kubmetrden artyk Türkmen gazyny satyn aljakdygyna garaşmaýandygyny, şeýlede bu suwdadan geljek pullaryň nagd pul ýetmezçiliginden kösenýän Türkmen gaznasyny duýarlyk derejede goltga berjekdigini saklamaýandygyny aýtdy. That they probably won't buy any more than 4 billion cubic meters of gas from Turkmenistan. Agyr ykdysady krizisi başdan geçiren Türkmenistan gaz sowdasynda 2016-njy ýylda Russiýany, 2017-nji ýylda hem Irany ýitirenden soň eksporty diňe Hytaýa garaşly bolup galypdy.
Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýydarlaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Bu ýyl Türkmenistanyň gowçanyň hasyrlylygynyň pesdigine garamazdan mejbury paýta ýygym dowam edýär. Bu ýyl Türkmenistanyň gowçy meýdanlaryna paýta hasyrylygynyň pesdigine garamazdan ýurdun dürli künjeklerine mejbury paýta ýygym kampaniýasy dowam edýär. Dün 9 oktýabrda Türkmenistanyň alternativ habarlar saýty paýta 2018 adly täze hasabat çap edip başlady. Onu ýurdun Lewap we Daşowut vilayetlerine paýtanyň hasyrlylygynyň pesdigine garamazdan mejbury paýta ýygym kampaniýasynyň dowam etdirilýänligi barada maglumat berilýär. Bugün 10 oktýabrda değişli maglumatlar Azatlyk Radiosynyň howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlenlik şertine çykyş edýän Daşowutdaky habarçylyk hem tasdiklady. Onuň sözlerine görä ýurdun Demirgazyk regionuny gowçanyň hasyrlylygy gaty pes. Emma muňa garamazdan häkimiýetler büdjet işgärlerini mejbury ýygyma çekmäge dowam edýärler. Ýurtda paýta ýygymyna henüz girişilmänkä owa hojuluk ugurundan bilermenler 2018-nji ýylda geçen döwürler bilen deňeşdirenini paýta hasyrylynyň az boljakdygyny çakladylar. Daýhan birleşiklerindäki agronomlar etrap häkimliklerindäki owa hojuluk bölümleri gowçanyň suwuruş suwlarynyň ýetmezçiligi sebäpli hemde maýyň aýagyna turan duýdu tupanyň täsiri sebäpli 2018-nji ýylda paýta meýdanlaryna ýagdaýlaryň yaramazlaşanyny aýtdylar diýip Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri ýazýar. Neşir saýatly agronomyň sözlerini getirip Lewap welaýatyndaky önümçiligi pes paýta meýdanlary barada maglumat berýär. Saýtyň maglumatyny Ağaltyn paýta kärhanasynyň bir işgärine salgylanylyp, Daşowut welaýatyna paýtanyň hasyrlylygynyň juda pesligi barada gurrun edilýär. Azatlygyň Daşowutdaky habarçy regionuny hasyl ýetmezçiligi sebäpli mejbury paýta meýdanlaryna uğradylan büdjet işgärleriniň dürli kötençlikleri başdan geçirýänligini habar berdi. Muňa garamazdan bilim, saglyk, medeniýet we sport pudunyň işgärleriniň mejbury paýta ýygymyna çekilýänligini, vilayet we etrap häkimliklerine geçirilýän günnelik ýygnaklarda paýta ýygymyna üns çekilýänligini neşir ýazýar. Türkmenistanyň alternativ habarlary Daşowutdaky kärhanalaryň biriniň orunmasaryna salgylanyp, idaralaryň ýol başçylarynyň ýa-da olaryň orunmasarlarynyň her gün ýerden häkimlikde geçirilýän ýygnaklara gatnaşýanlygyny we paýta meýdanyna uğradylan adamlaryň sany boýunça hasabat berýänligini ýazýar. Bu ýyl Türkmenistanyň gowçy ekmek üçin umumy 545 000 hektar ýer döwlet tarapyndan bölünip berildi. Hemde jemi ýurt boýunça 1 milyon 50 000 tonna paýta hasylyny ýygnamak gödöňünde tutulýar. Daşowutyň kärenneçileri bu ýyl 230 000 tonna paýta ýygmak bilen borçlandyryldy. Sentýabr aýynda ýurtda paýta möhümine girişilmegi bilen ýygyma mejbury çekilýän raýatlar baradaky habarlaryň depgini güýçlenýär. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna mejbury zähmetiň ulanylmagyny tanqid edýärler. 1 oktýabrda hukuk toporlary prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň New Yorka edýän saparyna gabatlap, Birleşen Milletler Guramasynyň baş finasynyň öňünde Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna mejbury zähmetiň bes edilmegine çagyryp protest çäresini geçirdiler. Agdalyan protest çäresini paýta meýdanlaryna mejbury zähmetiň şeýlede çagy zähmetiň ulanylmagyna garşy iş alyp barýan paýta kampaniýasy atly halkara koalisiýa we onuň düzümine girýän toporlar geçirdi. 5 oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti ýörüýte fermana gol çekip paýtanyň we buğdoýyň döwlet satyn alyş narhlaryny ýokarlandyrdy. 2019-njy ýylyň hasylyna güýje girýän täze narhlaryň jekme-jekligi köpçüligi aýan edilmeýär. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündəligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Köýtönnaň hojammal we kerkiçede gymmatçylyk bilen gytçylykdan ejir çekilýäniň aýdylýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň fonunda möwjän gymmatçylygyň we gytçylygyň soňky wagtlarda lewabyň köýtönnaň hojammal kerkiçi taraplaryna has ýeti duýulýanyny habar berilýär. Yerli çeşmeler we käbir ýaşaýjylar bolsa, munyň netijesinde durmuş şertleriniň hasam erwetleşmäge başlandygyny bildirýär. Azatlyk Radiosynyň yerli çeşmeleri bilen habarlaşan ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, Lewap welaýatynyň şol ýerlerine häzir azyk önümleri boýunça ýagdaý gata agyrlaşypdyr. Bar bolan önümleriň bahalary gün saýyn gymmatlaýan bolsa, käbir azyk harytlaryny tapdyrmak gytçylyk sebäpli halka başartmaýar. Owalarda gymmatlaşyk we gytçylyk sebäpli durmuş has gözügini ýagdaýa öwrülip barýar. Meselem, iň merkezi 1 kilogram kartoşkanyň bahasy 6-7 manat, pomidoryň kilogramynyň bahasy 12-13 manata gymmatlady. 750-800 gram möçürnäki bir gap mäşiň bahasy 16-17 manat. Hili ikinji derejede bolan bir halta unyň bahasy 200 manat. Hili ýokary uny tapjak bolsaň haltasy 250 manat. Gazagystanyň ýokary hili uny 300 manat. Ýöne onu tapmak aňsat başardynok. Ýagny ýokary hili unyna gytçylyk bar diýip köýtönnaly, hojammaly we kerkiçeli käbir dinleýijiler Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Agdalýan tewtiň ýaşaýjylaryndan bolan Aman Azatlyk Radiosyna beren interwýusyny gytçylyk sebäpli owa hem şäher ýerlerindäki dükanlaryň tekçeleriniň boş görünýändigini öňsürýär. Şeýle gymmatçylygym bolsa, ýylatyny häziram açykdan ölmän ýörüne gatgaýran aldım. Gater we açlyk, işsizlik, aňry başýanyňdan doly. Ilkelen owa ýerlerinde de, şäher ýerlerinde de dukanlaryň tekçeleri boş görünýär. Odalyklaryndan harytlar az, adamlar hatda käbir işleýän harytlaryna näçe pul berselerim son tapylman ýören harytlarym bar. Tomsku kanikulon dolanjak wagtym ol ýerleriň hemmesine aýlanyp şeýle ýagdaýyň bolup duranlygyny öz gözüm bilen gördüm. Gymmatçylyk häzir adamlar has köp Türkiýe migrantlygy gönükdirýär. Lewabyň Laýtada käbir terhetýaka etraplarynyň ýaşaýjylary häzir eýdip eklen üçin daşar ýurtlara gitmegiň aladasynda. Sebäbi olar indi ýurtda ykdysadyýetin düzeljegine anamyny ýitiripdir diýip Aman halkyň güzeran ýagdaýlary barada şaýatlyk eden fursatlarynyň gurrun berdi. Bellap geçsek edil häzir gününe Lewabyň köýtönnaň, hojammal, kerkiçi taraplaryna gymmatçylygyň we gytçylygyň has ýeti duýulýanyny Azatlyk Radiosy bilen anonim ýagdaýda habarlaşan Türkiýede işläp beren zähmet migrantlarym tasdiklaýarlar. Ýöne ähli synanşyga garamazdan agdalýan ýerlerdäki gymmatçylyk we gytçylyk ýagdaýlary barada degişli resmiýleriň garaýyşyny öwrenmek Azatlyk Radiosyna başartmady. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistanda 1-nji oktýabrdan poçta hyzmatlary gymmatlady. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy bahalaryň ortaça 60% ýokarlananlygyny habar berýär. Poçta arkaly uğradylýan zatlaryň bahasy gymmatlady. Eger golaýda Orsiýet Federasiýasyna uğradylýan 20 kilogramlyk pasilkanyň bahasy 500 manada duran bolsa, indi onuň 1-nji kilogramynyň bahasy 145 manada durýar. Galan agramy her kilogramy 35 manatdan hasaplanylýar diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Onuň sözlerine görä Türkmenistandan Ukraina uğradylýan 20 kilogramlyk zatlaryň poçta hyzmatlarynyň bahasy 994 manada, Birleşen Ştatlara 850 manada durýar. Bu ýurtlara poçta arkaly zat uğratmagyň bahalary öň 600 we 700 manada barabar bolupdyr. Azatlyk Radiosynyň habarçysyna bu narxlar Ýaşgabatyň poçta bölümleriniň birinde pasilka iýerilen pursatynda ma'lum etdiler. Şol wagtyň özünde de Türkmen Poçta döwlet gullugynyň resmi web-saýtynda çap edilen narxlara görä, hususanda Orsiýada uçar arkaly uğratmak üçin 1 kilogramyny 36 manat 8 teňe we gurýer transporty bilen 14 manat 53 teňe möçberinde baha kesgitlenipdir. Üstesine bir pasilkanyň bahasy diýilip 80 manatdan gowrak aýratyn bir narx hem görkezilýär. Azatlyk Radiosu bu narxlardaky ara tapawut we bahalaryň ýokarlanmagyna degişli jekmejek maglumatlary Türkmen Poçta döwlet gullugynyň özünden maglumat alyp bilmedi. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky söhbetdeşleri poçta hyzmatlarynyň Türkmenistanda soňky 1 ýyl çemeti döwrüň dowamında ikinji gede gymmatlaýanlygyny, geçen ýylyň başynda narxlaryň birnäçesi ýokarlananlygyny belleýärler. Şol döwürde de adamlar poçta hyzmatlarynyň narxlarynyň galanlygyny poçta bölümlerinde zady bermek üçin baranda bilip galypdyrlar. Şeýle Türkmenistandan poçta arkaly zat iýermegiň belli bir düzgünleri we çäklendirmeleri hem göz öňünde tutulýar. Uğradylýan zatlaryň agramy 20 kilogramdan geçmeli däl. Uğradylýan zatlar barlygy üçin açyk görnüşde tapşyrylmaly.
Bellemeli Türkmenistandan zatlar mata ýa-da polietilen haltalarda iýerler. Uğrayan adam iýerýän pasilkasynyň agzyny tikmeli däl sebäbi ony soň kompetent organlar barlaýarlar diýip Azatlygyň habarçysy belliýär. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistanda uzak ara kesmeden soň halkara tiz poçta hyzmatlaryny üçin edýän DHL kompaniýasy öz işini dikeltdi. Kompaniýanyň Aşgabatdaky darasynda aýdylyşyna görä ol Türkmenistanda 5-nji ýyldan işläp başlapdyr. Dünýäniň iň iri ekspres poçta hyzmatlarynyň biri DHL Türkmenistandaky işini 2005-nji ýylyň aprel aýynda toktadypdy. DHL-iň Türkmenistanda 13 ýyl mundan öň işini toktatmagynyň sebäpleri ma'lum edilmendi. DHL-iň Aşgabatdaky darasynda aýdylyşyna görä, edil şu wagt Türkmenistandan Merkezi Ýewropa iýerilýän 300 we 500 gram aralygyndaky agramlyk bukçanyň bahasy 375 manada durýar. Ol 4 güniň dowamında gowşurulýar. Hyzmatyň bahasy Türkmenistanyň milli puly manatda alınýar. Türkmenistanda Amerikan dolarynyň resmi bahasy 3,5 manat derejesinde kesitlenýär. Gara bazardaky bahasy 10-njy oktýabrda 20 manat 50 tenge we 21 manat aralygyna barabar boldy. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Dün gişlik has taqiği 9-njy oktýabrda Aşgabat şäheriniň Parahat 2 we Parahat 3 etrapçalarynda suw kesilip, bu etrapçalaryň aglawa böleginde şuun öýläni çenli suw berilmedi. Öten akşam mir 2 drop 1-de kesilen wagty akşam saat ortaça saat 19-da kesilipdir. Ýöne mir 2 drop 3 etrapçasyna suw şuun saat 12 bolup barýaka berilip. Onun ýanyndan saat 1:15 minutlarynda mir 2 drop 2 etrapçasyna suw berilipdir. Mir 2 drop 1-de suw berilipdir. Bizde 19 saat bolmady suw. Ondan mir 2 drop 2-de 18 saat, mir 2 drop 3-de de 17,5 saat suw bolmady. Dip Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew suwuň 1 saat çemesi wagt gaty bulanyk akandygyny hem bellidi. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky beýleki bir habarçysy hem bu maglumaty tasdiklap, muňa 10 ýyl awadançylyk köçesindäki esasy turbanyň ýarylmagynyň sebäp bolandygyny aýtdy. Dün gişlikden täşüň ýerdeni çenli kommunal gullugynyň işärleri näsadlygy düzeltmäge synançdylar. Bu ýerdäki turbalar Sowet döwründäki däldi, täze enjamlardy. Bu turbalary we enjamlary salnyjy ýyl ozal täzeläpdiler we şol sebäpli ençime ay köçeler yapılıpdy. Şonda adamlar suwun gaýta-gaýta kesilmegi bilen baglanşykly problemanyň tamamlanandygyny umyd edipdiler diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran habarçymyz bellidi. Munyň üstüne dol dün akşam Parahat 3 etrapçasynda elektrik togunyň hem kesilendigini sözüniň üstüne goşdy. Galyberside suwun kesiljekde ýa-da kesilmeginiň sebäpleri barada resmiler tarapyndan ne öňünden ne de soňundan bildiriş ýa-da duýduruş edildi. Bu bolsa jemi 3000 çemesi maşgalanyň ýaşaýandygy aýdylýan etrapçalarda ýerden işe ýa-da okuwa gidýän ýaşaýjylara we çagalara oňaýsızlyklar döretdi. Köprak maşgallara özüniň awtovolta ýa bolmasa goňşusynyň awtovolta şo bilen gidip beýlek suwakgan mikroýollara gidip şo ýerden suwal gelýärler. O ýerde de köçäň uruny akyp duran krant ýok. Ýa-ha tanşyny oýna barmaly ýa-da bolmasa Allah'ın çagyryp bir kimdir biriniň gapyny kakyp. Diýip synçy Bugaýew bellidi. Aşgabatyň ýaşaýyş jaýlarynyň suw üpçünçliginiň gowşak da barada ýyllar boýy habar berilýär. Şu ýylyň iýul aýynyň başynda paýtagtyň Parahat etrapçalarynyň ýaşaýjylary 47 gradus yssyda 3 günläp suwsuz galdy. Şonu resmiler suwun kesilmegine tehnik näsadlygyň sebäp bolandygyny aýdyp, onu düzeltmek üçin çäre görülýändigini ma'lum edipdiler. Mundan ozal suwun kesilip durmagyndan başga da onuň hiliniň pestigi ýaşaýyş jaýlara berilýän suwun köplenç, palçykly we çägeli sary renkli gelýändigi. Soňky wagtda şäheriň käbir böleklerine ak renkli aşy hlorly suwun gelip başlandygy habar berilipdi. Resmi mediada Türkmenistanyň paýtagtynyň suw üpçünçilik sistemasynyň tasdolu derejede täzelenendigi we ekologiýa prinsipleriniň esasynda işleýändigi habar berilýär. Emma paýtagtda suwun ýygyderli kesilmegi we onuň sebäpleri barada mesele gozulmaýar.
Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň WKontakte hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmen aktivisti Ýaýlymbegow 83 ýaşyny aradan çykdy. Türkmenistanly grajdan aktivist Ýaýlymbegow 6-njy oktýabr güni 83 ýaşynyň içinde aradan çykdy. Merhum Tişenbe güni dogduk topragy marada soňky ýoluna uğradyldy. Ýaýlymbegow köp ýyllyklaryň dowamyna Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Çöller institutyny işledi. Bu içinde ýyllygyň özgörmegi barada iş alyp bardy. Ilmi makalalar çap boldy. Ýaýlym aga 1991-nji ýyldan başlap demokratik pikirlere goşuldy. Ol garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna döredilen hereketiň işlerine aktiw gatnaşdy. Ýurtdaky edenetlikler baradaky maglumatlaryň halkara derejesinde ýaýramagyna köp ýardam etdi diýip aktivistiň pikirdeşi azatlygy gurrun berdi. Ýaýlymbegow ýurdun içinde durup Azatlyk Radiosyna interwiu berip bilen adamlardan biri boldy. Ol Türkmenistanda geçirilýän prezidentlik saýlawlary barada 2011-nji ýylyň dekabr aýynyň Azatlyga beren interwiusyny ýurdun syýasy durmuşyna köp partiýalygyň ähmiýeti barada şeýle gurrun beripdi. Häzir içinde islenlik ýurtda bir partiýalyk hereket edýän wagtynda, bir partiýa ýurdurulýan wagtynda hiç şeýle demokratiýaň bolmanlygyny taryh görkezdi. Geljekde de men pikirim boýunça bir partiýalyň dolandyrmagyny hiç haçan demokratik prinsipler durmuşda ornaşyp bilmez. Onun azatlıkta eden çıkışından bir ay sonra 2012-nji ýylyň ýanwaryna Türkmenistanyň köp partiýalyk kabul edildi. Fevralda prezident saýlawlary geçirildi. Ýaýlymbegow ýurtda 2013-nji ýylyň dekabr aýyna geçirilen parlament saýlawlaryny saýlawçylaryň saýlamak we saýlanmak hukugyna bolan beýparklygyny aradan aýyrmak üçin zerur bolan çäreler barada adam erkinliginiň döwletiň syýasy durmuşyndaky orny barada gurrun berdi. Ol ýeri gelende halkara ähmiýetli wakalar boýunça da garaýşlaryny beýan edip, 2014-nji ýylyň mart aýyna azatlykda eden çykyşyny ortaýetin Krymy anneksiýa etmegini adalatsyzlyk häsiýetlendirdi. Ýaýlymbegow Türkmenistanyň demokratiýanyň ýol almak üçin mümkinçiliginiň ýetdiginden hereket etdi hem bu ugurda iş alyp barýanlara ýardam berip geldi. Ol bu işden gorkmady hem gaça durmady diýip aktivistiň pikirdeş azatlygy gurrun berýär. Ýaýlymbegow bir näçe ýyllyklaryň dowamyna Türkmenistanyň jemgyýetçilik syýasy ýagdaýlar barada we beýleki möhüm temalar boýunça azatlykda çykyş edip şahsysyny pikir garaýşlaryny beýan etdi. Azatlyk Radiosy dünýäsini täzeläň Ýaýlymbegowyň maşgala agdalaryna çuňur gynanç bildirýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen habarlar gündeligimiziň şuň kysanyny geçirip gotarýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Ağamdarıdır çepim,
Agamlar